Türkmenistan'ın halk artisti halifamız Nuri Hudaýguliýew sizin için aýdym aýdýar. Assalamu aleykum. Sizin bilen diýdarlaşýamyza öwrenşat, janyňyz sag bolsun, görjeňiz diňe gowluk bolsun. Elimdam töwregiňizde şuň ýaljak ajaýyp çagalar bolsun. Töwregiňizde bolmasa içki jaýda bolsun, gaz jaýda bolsun, tapawut ýok. Ahir çagalar töwregiňizde bolsa ýa. Ana çagajyklar hemme elmede galga deliň şey. Çagajyklar diýdim, ullaram galga diýär goý. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Şuny siziň ýanyňyza ýöretesiz bilen diýdarlaşalyp, onsoň bilýänçi aýdymlanmadan ama aýdyp bererlik geldik. Size birazjyk bir şatlyk, şagalan paýlamak üçin geldik. Hormatly prezidentimiziň biz hemmemiz üçin ideal aladarlaryň netijesi şu. Gow netije gazanyp işleňize üstünlük gazanmaňyzy tüýsüriňizden arzu edýän. Häzirim size bir gow görýän aýdymlardan bir kişanagyny aýdyn. Kim bilýän bolsa bilejäg diýär. Men ýanyna da barýan. Arkaýyn özüm ýanyna baryp kim men bilen bile aýdym aýtsa şoňa priz bar. Baý hizletdiler. Priz diýemde gyýgyryn gatyrak. Priz bar, priz. Ýöretesiz siziň gow görýän aýdymlaryňyzyň birini. Gülüm saňa terez. Eller. Gülüm saňa seredi, gara gözüm doýmady, gara gözüm doýmady. Meni dören bu sevim, hat ýazyp goýmady, hat ýazyp goýmady. Gülüm saňa seredi, gara gözüm doýmady, gara gözüm doýmady. Mende düren bu sevgim, hat ýazyp goýmady, hat ýazyp goýmady. Gaty görme gözelgi, mene seni seýärim. Sözümde dur çoğumu, sana vadı bir yerim, sana vadı bir yerim. Atı görme güzel kız, mine seni söylerim. Sözümde dur çoğumu, sana vadı bir yerim, sana vadı bir yerim. Havalcığım, olades. Adım ne mi? Adım. Atom Radov rel çarpalıyım, Atom Radov. Senin adın ne mi? Cuma geldi. Başka birine seni söyleyen dedim mi? Seni söyleyen dedim mi? Sözümde duracağım, sana vaada verdin mi? Sana vaada verdin mi? Sözümde duracağım, sana vaada verdin mi? Ona vaada verdin mi? Bile bolsa gönüllü men ala Söylerim iki gül arasında biten diken bolmayın, biten diken bolmayın. Bile bolsa gönüllü men ala kalmayın. İki gül arasında biten diken
bolmayın, biten tiken bolmayın. Eller ay молодец, öyle. Gülüm sana seredi, kara gözüm doymadı, kara gözüm doymadı. Hemmemiz bile. Minni dören bu süyü, hat yazıp koymadı, can etti koymadı.